Akşamın hayırlı olsun mehribanlar. Oğudun asuda yurdumuzda toylar kutlu olsun, toylar toylaşsın. Hanan ıştayda internet sahipamızda yayran bir yorgun aydımların biri bolan halipamızın bir aydımma da pelvan. Bal hacifun aydımı. Hava bir kıyıskacık kapı toyda aydılar ahir doğru. Dem kıyıskacık kurun verin. Halipamız yani bayramala toya baran öýlenmek git vakti şekeratlygy da aşyk bolýar. Şonu bulan süýgi aşk mewjurup bir-birine aşyk bolup halaşyp guruluşyp görüşüp başlar ýa-da waýan kamatdan hat gelýär. Halipamyzy gulga çagyryşatdy. Şonu balla hajyp görwak näme diýdi ka waýan kamada ýölenip.